Bir Müslüman doğumuz soraptır, xodkoşi etmekten hokmu näme? Xodkoşi diýen türkmen dilinde şu ödüňi öldürmekdir. Haýsy bir zat bilen bol Hudaý taqqatyn biri ödüni temçi öldürsin, dara atyp öldürsin. Şoňa menes haýsy bir toğratynda bir adam ödüni öldürse, şol adam Hudaý taqqatyn inki bir ulaqan günah kebireleň birine mubtala bolan adam. Otam ol adamın hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in el mübarek hadislerine gelişine göre hayti bir adam hayti bir tuğratını öldürse hamana Hudaý taqqan temçi öldürtür. Ya oğutla öldürtür. Ya şoňa hayti bir tuğratını öldürtür. Şol adap, şol adam şu ödünü öldürüşü alak şeyde dol borup duracak Hudaý taqqan. Yani dol ödünü otlap duracak, dol temçi duracak, dol ödünü atıp duracak. Doğru şu günah, şol edin günahı şol adam başına doğru gelip duracak diye. Otam galiptirinde şol adam hakkında zinada okuymalmıyor, okuymallamıyor. Bir zenan, bir erkek ödün atıptır. Ödün otlaptır, ödün öldürüptür. Şol adam hakkında zinada namazı okuymallamıyor, hava okuymalı. Nemçin okuymalı? Çünkü aslında şeyde bir adamlara zinada okuymak hem doğru değil. Nemçin okuyuyor? Okuyuyanın eleti bir yaxşı gümen, bir yaxşı yorgut dedik. O da näme? Bilmeýän edendir. Bilse bilmese de can çıkmaka tövbe edendir. Her näme suratynda adam musulman, suratynda musulman dünýeden gidendir diýip, şeýde bir oy bilen, yaxşı gümen bilen şol adamlara zinada çykylýar. Ýa-da haýgatynda şol adamlara zinada çykylmaklyga laýyk diýär. Şu ol adam bar ahim, şu birini öldürse, bilýär birini öldürse, şol adam vaktiki emdi öldürüptür, ebed şol adam cehennemi bolýar. Ebed cehennemi bolýar. Megerinki vagan idine tövbe edip, diýetini berip, zat edip baram, jogran edip, Hudaý Taala öňe kabul etip bilse, oňa bir ulamalyň bir ýaşy gümäni bar. Emma ýok, bulardan kim öldürüpdir, öldürüpdir. Indi tövbe edipdirmek ýatdan bire belli däl. O bu adamlar ebed şeýle bir öldürüşýär, doğru şu adap götürjek Hudaý Taala. O da şeyde bir adamı olamalı gurun ettirler. Şunu cenab okuymalı. Asıl okuymalılyk. Yönene bir yaxşı gümen gelildik direkte kaptandan şu taydan okuymalı. Onu kim okuymalı? Kim okuymalı? Onu oban imam zimwati, onu kontak deri, onu okuymalı ettirler. Onu bir şakani madrak, bir yurtrak, molla bir dada. Näme diýip? Te adamlar bilsin şu adamı ne kadar tehlikeli. Şu adamı ne kadar bir tehlikeli iş edendir. Ama arada elbette bir dada bolýar ýöne. Bazen birisi adamlar bolýar idaratynda ki var ahim bir akıllan, fikirden, kullan, gümenin haris bir gide bir muallim, bir izni bir adam ödün ataya. O zaman var ahim aslan var ahim bir kağıtta bir datı bir şey diye. Onu ikili bağlı, bunu izinden bağlı ya. O şol ödün penki atıptır diye. Akıllan, gümenin haris atı. Bozok atmı? Bozok atı hesap bilen. Odam ştada haýty bir adam şonu jyn eýelep, şoňa menes jadu ýene bir zat edip, on kullan akyldan adaşdyrsa, o da akyldan adaşyp da şu toğratynda bar ahim, gelipdi şeýle bir ýagdaý orta düşse, inşallah umidda ol adamlar Hudaý Taala afuna şamil bolsa, inşallah Hudaý Taala rahmatyny salsın. Emma ýok, haýty bir adam Hudaý taqqan akly huşy jaýynda, ol adamlar toğratynda bar ahim ödün her kim ödün otlap ýa-da öldürse, ol adamlar Hudaý taqqan ebed cehennem bir yaxşı gümen direkdi ol adamlara zinada namaz okuyuyor. Ol adamlar haýatynda zinada namaz hem okuymaly Müslüman doğrudan.